Tedeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol. Tedeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol. Dostlar, hemen salam. YouTube'da Medyatımı kanalımızın habersız kalma gepleşiginin 329. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, YouTube'da ilkincilerin arasında olup üytköşük ve hilgov kontentleri hödürlen Medyatımı kanalı diysem, men pikirimçe yanlışman. Qalandan siz karar verin, yanlış aydiyatım doğru aydiyatmayım. Ve häzir men bilen tesirlerde gatyken kim yalandır, altın qıydımız nirede deyip. Altın qıydımız şu vaat bilensiniz, doğanın toyu vardı, altınlarda toyu var. Şoň üçin düýnem esas toy boldy ýalňyşmasam. Bugünem dynjalar näsip bolsa, inni kepdeden altın qıyd ýene siz bilen. Ve yine bir anons, yine bir täzeligi ýadyňyza ýatlyk geçen, ýadyňyza salyp geçeýin diýen Döwletşan Ýagşymyrazow bilen nesip bolsa oktyabr aýynyň 3-nä täzece boýy Corey Anderson bilen revanşy bar. O konkretni boýlaryň biri bolmaly Dubayda, Coca-Cola Arena'da. Şoň ýatlyp geçeýin ve efir nirde görkezýänligini entäge bilen bok nesip bolsa, sağınca günler galanda belli olsa Medyatymda paylaşarız. Nirden göp biljeňizi nesip bolsa ve başlaýar klip täzeliklerine. Dostlar, klip täzeliklerine başlaýar ve bugün habarsyz galmady Medyatymda bir ütkeşiklik bolsun diýip biziň Medyatymda reklama düşen gıýlarymyzyň biri Gözel mehman edetim gelýär. Bugün kliplere Gözel ayrı komentir edecekdi, ayrı tesir edecekdi. Gözel, hoş geldin, gel. Men habarsyz galmagyny alyp baramda Gözel arkada görünüp, ýagny ses eşitdik diýär. Da. Hemmejaňyza salam. Men Gözel. Reski girdi kamera. Çotky. Gözel, kliplere başladı ve ilkinci klip senem tanıyan, bizim kiçikemizden sevip dinleyen başlamamızın biri, aydımçılamızın biri Berdi B bilen, Berdi B Hello. Klip barada aýtsam, aydyma laýyk bolupdyr. Gördüňmi şu klip? Da. Men pikirimçe emesini gördüm, men sana uğrattım ýeke. Bu iş yapamçı nemede biz kiçikke konsertlerine varýardyk. Berdi B'den. Da. O nemede bu güzel adam bilede yetişsek Dvaresimlik'te, Ştikada. Da. Şoňa konsertlerine postaýanly kiçikke. Berdi B. O öýlen işnedip, o nemede gideli, konserde gitmek üçin. Öýlen işnetme, bilede aldymaly. Конечно. Berdi B diňeňam. Muy bilgini qanaşaly bir. Allo, yine gece fakat dol. Allo, telefonun derle yanımda bol. O işte mardum şol. Tanımal producer, tanımal DJ Carvilla aydıma başladı. Bu ayım ikinci aydımı, ikinci klipi. Aydım qowy klip barada mena aýtsak kel siz özüňiz görmeseňiz. Klip barada men aýdaýyn. Klipi göründirsiňiz, Medyatymyň oglanlary işledi. Klip söz ýok, ýewropeýski stilde görüp baka beriň. Ýagny klipi Medyatymyň oglanlary işledi. Biziň atjelny razdeleniýamyz parla. Görüň, baka beriň, Ýewropeýsky klipleri meňdeýändir. Gülüm dünyama ýatar, gitdiň ýyllaryňa ýatar, bilemezýän. Gülüm dünyama ýatar, gitdiň ýyllaryňa ýatar. Ýene bir klipimiz aýlaradan uklajak. Klip studiýada düşürilipdir we şular ýalbada aýdaýyn klipe kelip çykdyjy etmendir öýden aýlary sebäbi klipde fon üçin ulanılan zatlar köp toylarda, zatlarda bede kökünde ulanýan zat, güller müller da şoň üçin diýende. Menem diýen bir hili göze ýakymly bolup dur. Toyun zatlary. Toyun zatlary, toyda zatlar barmy görýän. Toyda zatda olanýan zatlarda. Sen o yılcak ucunda opakacak. O yarma meni men onu okuymanacak. Sen yılcak ucunda opakacak. Perhat Ataev ve Mahum Geldiva Hayışt Qaraş. Kliva söz yok. Berekella. Aydın barada näme diýen? Mikeň stilinde? Mikeň stilinde diýäňiz öyle gyzyň aýdany Jereniň aýdyşyna meňzäp dur, oglanyň aýdany Jeliliň aýdyşyna meňzäp dur, ýöne Perhat gowy diýär. Perhada söz yok. Ataev. Hayış Qaraş. Sensiz geçen o bir günüm Muradın lalaş. sorap dur seni ýüregim benimle garaş. Sen meni alçak yerdemin. Dime garaş.
ildeşimiz Arsen Şahuns. Täzece klip hödürläpdir ya Zalip. Kliba moňa aydymlara, moňa aydym nesem diýip tans oýnasym gelýär. Arsen'in Hem aydymlarym bilmese gön tans ettir ýa-da. Gowy wapşe söz ýok. Ve kliplerini Grand Pool ayağına yok. Şoň üçin klipleri hakikaten gowy. Я залип на тебе, ты в моей голове, и не потеряться мне. Serdar Ağalı fi Dizet tapmadım. Görüşüňiz ýaly klip soundtrack Murat Mowlanyň kinosundan alınıpdyr. O taýda Serdar Ağalam ýok, Zedem ýok. Kinodan alınan klip. Bak, kinodan cemlenen klip. Yağışı gözledim çöller, hakikat gözledim sözler, ağlap bilmedik gözler, yüreğimi gözleme. Men yüreğimi açtım her kime, derman gözlattım. Dostlar, indi gelýär jan ses täzeliklerimize. Canlı sesleri özünüz alıp çıksanız men arkasında kontrol edip durayım. Kamera arkasında. Şügünlükçe bu yetýär diýär. Yok kamera arkasında bizim arenamız var. Anda gözel gyýdymdan kamera arkasına geçecek diýär şügünlükçe sezilen sağlaşa izni men alıp barýan. Onu näme jan ses täzeliklerimize başlaýar. Serdar Çariýewiň dinleýijiler üçin Serdar Çariýewiň toýdan jan sesle bir näçe täzeligi. Leyla saçan fi patlarap, geçen günlerim dur sarap, geç güneme bağışla beni. Ey bir de düşman bana, rikan Arap biri. Jan ses diýende elbetde göz öňüme ilkinji bolup Jahan Bagşy gelýär. Jahan Bagşydan agoşmaňa ýaňy ýakynda täze bet-bet täzelikler bolýar diýeni eýen bir hepde onuň geçdi. Agoş täzelikler nirde Jahan? Han çal dinleýijileriniz bize kommentariýa ýazar. Haçan täzelikleri çykýar diýip. Öýe pikirim etmän, buğurumlar bagatda, kuş kimi irkilir, ine yatir tağda, götürlerine karşı köpüğürün alacak. Jan seslere dowam edýär, ol bibi Reyima, solduran sevgi. Ayrılığa aşık oğlun ağladı, ayrılık mukamı bağrımda ağladı. Dostlar, aranada köpüňiz bilýändir Türk aýdymy bar. Mutlu ol yeter diýip. O ses Türkiýede mi, yeteneksiz demi? Kiçi Türk gararak bir oğlan şol aýdym konkretni moda edipdi. Ana şol aýdymy Jan sesde Hemra Recep ýerine ýetiripdir. Bu şarkıya manje gibi tillersin, benim için önce Allah, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. MP3 täzeliklerine başlaýar. Ihlas Dadaýew we Aydaýewiň ýadyndamy? Men pikirimçe şu aýdyma hökman suratda klip syomka edin, bir ütkeşik bolar. Ihlas Dadaýew, Aydaýewiň men ýadyma düşýär. Ihlas Dadaýew we Esbiter, ýagny Imine Süleyman bilen fitwaty şaýdymam gaty bolupdy. O bir mahallar. Sen söyle diyenim, yadımda mı söylenim, yadımda men diyenim. Dermanı bolmadık bu derdi attım üstüme, ölmedim hem gülmedim hem beter et basıp. MP3 aydınlarımızda dowam edýär Twist, Tap. Haýşlar diňe yüzbe-yüz izini demek, gije ýatamak bilmeýin. Buducum saňa döneýin, öýüňe düşürerler men o daýyny göreýin. İşim kendiýem bilemap, çaltyrap meni tap. Aydym täzeliklerimizin soňkysy Didar Nurberdiýewden. Vay aman. Ay aman, yana tapya kemimni. Bolşun yaramadı, yüreğimi yaraladı. Bilem o kim sana beni yamanladı.
YouTube täzeliklerine gelýärse dostlar, men bilýän tesirlerinizi hem okuyan, bana Instagramdan bir näçe adam ýa-da sizin o hemmeňiz hem okuyan jogap berip ýetişmesimde o kak geçendir dostlar. Haçan täze gepleşik çykýar diýäňizde. Dostlar, siz gowy itergi berýän, gowy motivasiýa berýän, menim täze gepleşik üçin algajak bolýan ýöne nesip bolsa ýakyny gat ütkeşik bir zat ködürülecek. Ýekece bölümlük ütkeşik bir gepleşik bolýar we on ýyndanam nesip bolsa sizin kän garaşan gepleşikleriniň biri Gyzygul Babaýewa gepleşigimizde mihman bolýar we jan sesde iň moda bolan aýdymlardan aýdyp berýär. Nesip bolsa. Dostlar, gelýär TikTok täzeliklerine Swizy 347 S-Beater bilen täzece fit ýazypdyrlar we şo fiti klip syomka edip ýörler we Swizy'niň TikTok sahypasynda şeýlerak pursatlar bar. Pul bulum gul bolmadım pulo. Mami diye papim hem papi chulo. Pul bulum gul bolmadım pulo. Mami diye papim hem papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Papi chulo, papi chulo. Dostlar, inni gelýär iň gowy şakajyklaryň biri elbetde könülleri ýatlaly şakajygyna we arada bir tesir ýazypdyr. Könülleri ýatlaly şakajygyna köpräk kön aýdymlarymyzy ýatlap geçseň biz hoşal bolar diýip. Dostlar, biz sygança 2 aýdym goýar, şoň üçin her bölüm sypdyrman görseňiz, her gezekde 2 sany könülleri ýatlaly aýdymlary paýlaşyp geçýär we könülleri ýatlaýar Batyr Muhammedow bilen, ýagny Batyr Çapay. Garip günüm oklundan ağlama. Belki deli dünya biseler burun. Şan şöhratı adam zattan dileme. Yaradan kepiler bes eder burun. Yeni bir könülleri ýatlaly Bilbil Orazowa, ýagny Bilbil Öwezowa ýadynda dämi? Kese bakyan, nem üçün bakyan. Dün gülüp karanım, yadımda delmi. Sen nem üçün yakyan, nem üçün yakyan. Vadalar berýänim, yadımda delmi. Dostlar, inni gelýär sizin gowy görýän şakajyklaryňyzyň birine, tesirleri okal şakajygyna we geçen bölümde, ýagny 6-nyň alyp baran bölümini birinji tesir ýadan dostumyz, berekella sözüne laýyk bolan dostumyz Ihlas Pulluýew. Ada çözdü, berekella. Mezitimi işgärler janyňyz sag bolsun, işiňizde maşgalaňyzda ösünlik udaçy. Minnettar. Canından can verip dünya indiren, hiç kimseni söymez ejeňden başga. Başyny sypalap mehrin siňdiren, derdini duýmazlar ejeňden başga. Aftery Pulluýew Ihlas diýär. Berekellah, maloç, kategory, yani eger hakykatdan sen after bolsaň, ýazyp ber, gowlatlar çykar we o kommentariýalarda şular ýa goşuklar köprak ýaz, ütkeşik kommentariýada laýkyňam köp bolsa biz hökman surat okar. Berekellah. Tesirlerimizin yeni biri Bayram Handan. Şu dostumuz aktivni. Salam mevcutimi tüylemi işinizde üstünlük deyipdir. Bayram minnettar, senem işinde üstünlük diňeňe. Begenç Kakajanow şeýlerak tesir ýazypdyr. Altın gyzymyz geldi, mevcutimi diňeňe inni mar ilinden salam deyipdir. Wa aleykum esselam, bütün Türkmenistany, bütün dünýä türkmenlerine bizdenem ullakan salam. Tak altın gyzymyz hiç yedik gider, prosta arasında kanikullar, ene bu hepde toyçuluk, moyçuluk, şolar ýaly. Hawarsy galma gepleşik, altın gyzymyz kadar arkaýyn ol. Inniki tesirimiz, bego sazaşyk. Ayda özün kime diýis okladyka diýip saradyp gördüm ýörite. Ýönekey aýdym ekenaý diýär. Dost, otaýdy nam ýoklar way nesere, daş sen tesiriň aşagyny toýly Azadow şeýle diýär. Täze ýüze kaktyrdy diýär, kaktyrýar diýär da. Tak, inni men kime kaktıranı toşunu bilemok, ýöne şu aýdym gowy diňlesen hökman suratda omuňa panç oklaýandyr. Emir Öwezowdan gelen tesir. Men senin dünýäňde galaýyn baqy. Sen ýüregimsiň, altyn, gursagym daqy. Men hakda oýlanma, pikire batma, sana bolan duýgym
sır edip sakla. Berekallah. Eger goş kini özüň adaňa bolsaň berekallah. Altyn gyzymyz Hökman okar. Sağ ol. Tesirlerimizin soňkysy ady näberli Unknov diýär. Salamu aleykum. Mejatmy JT Nur. JT Nur diýende şeýle J E T I bilen ýazypdyr. Aslında J bilen J T ýazmaly da, ýöne gaty dogry edipsiň. Edil aydıl şeýle edip çotky ýazypsyň. JT Nur. 6-njy giýim. Hemmäňiziň janyňy sağlygyny we işleriňizde ul üstünlükler dileýän. Meniň size bir soragym bar, elbetde. Näme üçin gepleşik gitdigiçe wagty az we gysga biraz uzadyp gyzyklandyryp bolanokmy, başga da ütkeşik bir täzelik goşup bolmaýarmy diýär. Esasanan prosmotr alar ýaly we köp agda bolar ýaly. Sag bolun diýipdir. Tesiriň üçin köp sag bol. Ne soragyňa jogap bereýin. Altyn gyzymyň alyp baran bölümleri birazjyk gysgarak bolup bilýär, dogry. Ýöne ünseren bolsaň men alyp baran bölümden birazjyk udynak bolýar. Altyn gyzymyz kän gurlanokda, res gurlýar da şondan. Ve täzelik goşmaly temasynda dostlar siz pikir berin we siziň pikirinize göre Hökman täzelik goşar. Dostlar, bu bölümde gördüğünüz ütkeşlik öğretmek için gözel gyzymyz, yani bizim mejitymyzda reklamalara jogap berýän gyzymyz geldi. Ýörükde bir kliplara öz pikirlerini aýtdy. Näle eksperiment etdik, ütkeşlik boldymy, haladyňyzmy, habarsız kalma gepleşin şey iki adım alyp barsa gyzykly bolýar eken, şonu tesirlerde berýän. Ýöne iň esasy zat näme dostlar? Elbetde özüňizde gowja serediň şeýlik bilen bölümü jemleýän, indiki bölümlerde görüşýänçek, hoş, sag bolun. Krasyn garit. Siz galma gepleşimizden näçinji bölüm tiýatdan çyk. Sekundçku 30 azaýdy bölüm ýazmandyr, bölüm ýatdan çykypdyr. Bölüm ýatdan çykypdyr. Eşitmedim diýmäňler. Näçinji bölümde ýatdan çykypdyr. Salam. Поздравляю. Salam. Nituva birinji kontentiň bilen. Reski çotki kanalda, çotki kontentde. Kaça ýüredi, kamera titredi. Titreversin. Niye? Cırt gaýra diýär. Ayırmayan. Eti normalmi? İlleşimiz Arşen Şahunç, Arşencan. Soundtrack. Soundtrack. O yine bilaydiler soundtrack. Şöyle krasın girdi o da. Daha gittik. Adamlarım aydın içine zat gözle aldı. Как я его? Ништяк mi? Abi что там, как ты? Так, dostlar, şu an habarsız kalmanın täze bölümünü şöm kirip duruz. Gönü juway aydym aýdýan da mi? Aydym bilen alyp çykan ödem. Vallahi, yesam. Yesam. Всё, закрывай.